Levan Pulatynyň Türkmenabat şäherine giýjöýlenden soň döwlet teýetçiligindäki jemgyýetçilik transport serwisleriniň gatnawy kemelýär. Köne awtobuslarda dyknyşyk emele gelýär. Giýje akşamdan soň şäher ýaşaýjylary diňe hususy taksi hyzmatlaryna bil baglamaly bolýarlar. Adatlyk radiosynyň yerli habarçysy şäheriň transport kynçylyklary barada sebitden maglumat berýär. Yerli ýaşaýjylar Levan Pulatynyň jemgyýetçilik ulug serwislerine gödäwçilik edýän transport kärhanasynyň öýlen saat 17:30-dan soň awtobus gatnawlaryny besedip döwlet awtobuslarynyň kärhananyň awtoparkyna çekilýänini aýdýarlar. Ýolagçylar giýjelen saat 18:00-dan soň köçeleri diňe hususy awtobuslaryň çykarylýanyny aýdýarlar. Hatardan çykan bu jemgyýetçilik transport serwisleri seýrek gatnaýar we agşamky awtobuslarda dyknyşyk emele gelýär. Giýjelen öz işlerini tamamlayan edara kärhanalaryň işgärleri gatnaw kynçylyklaryny ejir çekýär. Hususy awtobuslaryň gatnawy hem udagy çekmeýär. Bir näçe saat soň olar hem gündelik işini besedýärler. Yerli ýaşaýjylar giýje akşamdan soň diňe hususy taksiýaryň hyzmatlaryna bil baglamaly bolýanlyklaryny, giýjelerini şäherde jemgyýetçilik transport serwisleriniň asla hereket etmeýänini aýdýarlar. Hususy taksi sürüjüleri hem garanky gatlaşyndan soňra töleglerini ikisi ýokurlandyrýarlar. Diýip ýolagçylar aýdýar. Şäheriň iň iri jemgyýetçilik transport ugru günorta sebitde ýerleşen köp ugurly bazardan başlap Demirgazyk ugru boýunça şäheri kesip geçýär we Hywaly etrapçysyna çenli uzap gidýär. 35 kilometr töwere uzunlygy bolan bu ugurda 40 goloy drolga ýerleşýär. Şäheriň çägine ýerleşen edara kärhanalaryň ençemesi 20 marşrutyň ugruna ýerleşýär. Edara kärhanalarda işlerini tamamlap öýlerine gaýtmakçy bolýan yerli ýaşaýjylar giýjöýlenden soň ýola çykýan köne Sowetler döwrüne öndürilen jemgyýetçilik ulug serwisleriniň peýdalanmaly bolýarlar. Şäheriň amaty transport ulgamy edara kärhanalaryň işgärleri bilen bir hatarda ýöneköy ýaşaýjylar üçin hem gündelik kynçylyklary döredýär. Iri awtobus marşruty ýaşaýyş massivleriniň hem deňinden geçýär. Ýöne döwlet awtobuslarynyň giýişden soň awtoparklara çekilip bu ugur boýunça diňe hususy awtobuslaryň seýrek gatnawyna ýol berilmegi drolgolarda garaşýan adamlaryň köpelmegine, awtobuslarda bolsa dyknyşygyň emele gelmegine sebäp bolýar. Giýişden soň 2 gapyly gaz 53 kysymly hususy awtobuslar köçä çykýar. Durulgada garaşan adamlaryň biri ýa ikisi awtobusy minip ýetişýär. Galanlary sygmaýar. Awtobusyň içi adamdan doly, dyknyşyk bolýar. Diýip Türkmenabatly ýaşaýjy gurrun berýär. Lewan Pulatynyň dolandyryş merkezi bolan Türkmenabat şäheri ýurduň iň iri şäherleriniň biri bolup durýar. Türkmenistanyň ähli pudoklarda şol sany transport pudogyny köprünç diňe Aşgabat şäheriniň ösdürilmegine uly üns berilýär. Etraplar we obalar hatda sebitlerin merkezleri hem ünsden düşürilýär. Türkmenistanda 3 ay bäri dowam edýän dizel gyççylygy ýitileşýär. Gyççylyk hem yerli hem de ýurduň çäginden üstaşyr geçýän daşary ýurt ýükloglarynyň sürüjilerine yaramaz täsir edýär. Energiýa serişlerine baý Türkmenistanyň häkimetleri bu ýagdaýlara düşündürüş bermeýärler. Mary welaýatynyň häkimetleri ýanyç goýan beketleriň goloýunda nowata duran ýüklogları dargadyp dizel ýetmezçiligini gizlemäge çalışýarlar. Bu aralykda beketlerde tapdyrmaýan dizel welaýatyň käbir owalarynda gizlin we gymmat bahadan satylyp başlandy. Adatlyk radiosynyň mardak habarçysy ozal ilatly punktlaryň ýanyç beketlerinde satudan aýrylan dizeliň häzir uly ýollaryň ugrundaky stansiýalarda hem köplenç tapdyrmaýandygyny aýdýar. Şugunlar uly ýollaryň ugrundaky ýanyç goýan beketlere günde diňe 8-9 tonna dizel gelýär. Onun 3 tonnasyny yerli awtouloglary paýlaýar, galan 5-6 tonnasyny daşary ýurt ýük uloglaryna goýup berýär. Käte bu mukdarda da dizel gelmeýär. Diýip ýanyç goýan bekediň bir işgäri anonim şertde 22-nji noýabrda habarçymyza gurrun berdi. Onuň sözlerine görä häzir daşary ýurt ýükloglarynyň her birine 100 litr dizel berilip, ondan artykmaç goýmak berk gadagan edilýär. Daşary ýurtlylar köpräk pul hödürläp, ýene 50 litr goýdurjak bolýarlar. Emma häzir barla bolan soň biz olaryň haýyşyny ýerine ýetirmeýäris diýip ýanyç bekediň işgäri aýtdy. Dizel ýetmezçiliginiň arasynda beketleriň goloýunda üýşen daşary ýurt ýükloglarynyň sany göz görteli köpeldi. Ýöne häkimetler bu uloglary dargadyp dizel ýetmezçiligini ýaşyrmaga çalışýan ýaly bolup görünýärler. Dizel diňe käbir günlerde satylýar. Biz dizel satylar diýen umyt bilen beketleriň goloýunda nowata durmaga çalışýarys. Ýöne polisiýa uloglary her bir sagatdan beketleriň goloýuna aýlanýarlar. Olar sürüjilere uzyn
hetir bolup nowbata durmagyň gadagandygyny aýdyp ýükloglaryny darga diýarlar diýip bu ýagdaýlary başdan geçirýän ýüklog sürüjileriniň biri habarçymyza gurrun berdi. Polisiýanyň bu çäreleriniň arasynda häzir uly ýollaryň golaýyndaky avtodrolgolar ýük uloglaryndan doldy. Bularyň arasynda 5-6 gün bäri dizel satyn almaga çalışýan sürüjiler hem bar. Şu durolgoda ýatýanymyza 5 gün boldy. Dizel bolman soň ýük uloglarymyzy sürüp bilemizok. Ýalňyç guýan beketde her gün birimiz gezekleşip nowbata durýarys. Biz her güni ýanlarymyz bilen alyp gelen gowurdagymyzy iýäris. Emma indi olam azaldy. Eýrandaky başlygymyz hem bizi kyssaýar. Ol ilk Türkmenistanda dizeliň ýokdugyna ynanmady. Ýöne bizden soň we öňgelen ýük uloglarynyň hem dizel tapman bu ýerde durandygyny anyklandan soň biziň gündelik çykdajalarymyzy tölejekdigini aýtdy. Biz bu wagt içinde ýükimizi tapşyryp ýygymiza geçip gitmelidik. Dip Aşavat Mariolnyň uğrundaky avtodrolgalaryň birinde garaşýan Eýranly ýüklog sürüjisi aýtdy. Ýani uçuýan beketlerde dizel ýetmezçiligi ýitileşýän mahaly habarçymyz welaýatyň käbir obalarynda onuň gizlin we gymmat bahadan satylyp başlanandygyny aýdýar. Beketlerde dizeliň 1 litri 1 manat 35 teňeden satylýar. Emma obalarda onu 2 manatdan satyp başladylar. 200 litre çenli dizeli satyn alyp bolýar diýip habarçymyz belledi. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Türkmennewit önümleri baş müdürlüginden we Sewitin polisiýa müdürlüginden kommentari alyp bilmedi. Ukrayn hova gorogynyň Rus pilotsy uçurlarynyň ýene bir tolkunyna garşy durmagy bilen Rus goşunlary 22-nji noýabr güni ýerden Ukrainanyň Dnipropetrovsk sewtindäki Nikopol şäherini topokuna tutup adam pidalaryna we ziýana sebäp boldy diýip Sewit häkimi Serhiy Lysak Telegramda aýtdy. Basywalçylar Nikopol sewtini öten agşamdan bäri 4 gezek agyr artilleriýa okuna tutdular diýip Lysak ýazdy we adından 2 sany parahat ýaşaýjynyň yaralananyny hem sözüne goşdy. Şäher merkezinde 61 we 37 ýaşly 2 adam yaralandy. 8 sany hususy jaýy, awtology we gaz geçirje ziýan ýetdi diýip Lysak atylan toplaryň elektrik liniýalaryny hem üzenligini, netijede 1200-den gowrak maşgalanyň toksuz galanlygyny habar berdi. Rus artilleriýasy we pilotsy uçurlary Nikopoli gaýta-gaýta nişana aryp parahat ilatyň arasynda adam pidalaryna sebäp boldy. Infrastruktura ziýan ýetirdi. Geçen hepde bir pilotsy uçuryň uran zarbasy bir adamyň ölümine sebäp boldy. Şu aralykda Ukrainanyň howa gorogy 22-nji noýabr güni ýerden beýanat edip Russiýanyň öten agşam bir näçe sebäpde pilotsy uçur hüjümini gurnanyny, emma Eýranyň öndürilen 14 dronyň ählesiniň urulup ýykylandygyny aýtdy. Beýanatda pilotsy uçurlaryň Dnipropetrovsk, Zaporizhia, Kiyev, Jitomir, Vinnytsia we Khmelnytski sewtlerine urulup gaçyrylandygy aýdylýar. Şeýle-de Rus goşunlarynyň atan ganatlar raketasynyň gönüktirilen nişanasyna ýetmän Zaporizhia sewtine ýere gaçanlygy we infrastruktura ziýan ýetirenligi aýdyldy. Russiýanyň Gorunmak ministrligi ýurdun howa gorogy bölümleriniň basylyp alynan Krymyň asmanyna 3 sany Ukrain pilotsy uçuryny, şeýle-de Ukrainanyň 4 sany deňiz dronyny ýok edenligini aýtdy. Ukrainanyň 3 sany uçurmansy uçury Krym Respublikasynyň çägine howa gorogy tarapyndan ýok edildi diýip ministrlik aýtdy. Şeýle-de ministrlik 4 sany deňiz dronynyň Kryma tarap barýan wagtynda Gary deňiziň Günwatar böleginde ýok edilenligini öňe sürdi. Emma bu aýdylýanlar garaşsyz ýagdaýda tasdiklanylyp bilinmedi. Ukraina güýçleriniň söwüş meýdanyndan beren habaryna görä, soňky 24 sagatyň dowamında öň hatarda 48 sany ýakyn aralyk söwüş boldy. Ukraina goşunynyň baş ştaby Rus goşunlarynyň Donetsk sewtiniň Liman, Bakhmut, Avdiivka uğurlaryna edýän hüjümleriniň ýerine serpikdirilýänligini aýtdy. Baş ştabyň maglumatyna görä, şu ýylyň başynda Ruslaryň eline geçmezden öň agyr we dowamly söwüşleri şaýat bolan Bakhmutda Ukraina güýçleri hüjüm operasiýalaryny amala aşyrýar. Germaniýa 21-nji noýabrda Ukraina ýene-de 1,13 milliard euro kömek berjekdigini aýtdy.
Bu kömek 4 sani kuwatly Iris-T howa goragy ulgamly hemde artilleri ok därlerini hem ölçün alar. Germaniýanyň gorunmak ministri Boris Pistorius bu kömegi Kiýewden sapar wagtyny aglan etdi. Germaniýa Kiýewge gorunç kömeklerini bermekde Birleşen Ştatlardan soň ikinji orunda durýar we mundan öň Ukrainany 3 sani her zaman Iris-T ulgamy bilen üpjün etdi. Olaryň iň soňkusy ýurda geçen aý getirildi.